Akkay Hocalyk Jemgyýetiniň Türkmenistana daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan öňleri öndürmek boýunça döwlet maksatnamasyny tasdiklamak hakynda kabul edilen karara laýyklykda dünýä hil ülgülerine kybap guran umumy meýdan 25 hektara barabar bolan bu döwrap kärhanasy Günmatar Feritde hem telekeçiligiň anamly ötürilýändiginiň aýdyn güwäsdir. Dolandırışın kämil tiltimatlardır enzamlar bilen bir kemsi üpçün edilen guruluşy garyndy materiallaryň we gips kartony öndürýän bu öňçülük kärhanasynda ýerine ýetirilen işler kämil kompýuterlaryň kömegi bilen awtomatlaşdyrylan usully merkez dolandyrış bölüminden amala aşyrylýar. Bu ýerde taýýarlanýan ýokary hilli guruluş garyndy materiallaryny we deskalaryň imaratlaryň içki guruluşynyň üçegasy hem diwar örtükleri üçin zerur bolan gips kartonuna ýurdumyzyň ähli kunjeklerine alınıp barlayan guruluşlarda, şonuň ýaly daşary ýurtlarda hem uly isleg bildirilýär. Daşary ýurtlaryň kämil enzamlary bilen bir kemsi üpçün edilen bu häzirki zaman kärhanasy her ýyly imaratlaryň içki diwarlaryny tekilleräp, ýylmamak üçin zerur bolan guruluş garyndy materiallarynyň 78 000 tonnasyny, gips kartonyň 8 million 4 metre barabaryny öndürmäge mümkinçilik berýär. Kärhanaň ölümçilik işlerini kadaly ýola goýmak üçin gerek bolan çyýgmallaryň agramly böleginiň aktaş şäherçesiniň goloýundaky tebigi kärlerden alınýanlygyny aýratyn nagtamak gerek. Munyň özi Akkay Hojalyk Jemgyýetiniň bu kärhanasyna işleri düşegüntli alyp barmagy giň mümkinçilik berýär. Kärhanada taýýarlanýan guruluşyk terişleri üçin gerek bolan goşunlaryň belli bir bölegi bolsa Ispaniýa, Bolgariýa, Hytaý Halky Respublikasy, Türkiýe döwletlerinden getirilýär. Hut şu ýagdaýyň özem hormatly prezidentimiziň dünýä döwletleri bilen özara bähwitli gatnaşyklary ýola goýmakla gönderilen açyk kapylar siýasatynyň rowaşlyklara beslenýändiginden habar berýär. Kärhanadaky kämil enzamlar oturulan barrahana bu ýerde taýýarlanýan guruluş terişleriniň ýokary hil talaplaryna dol laýyk gelip, olaryň içerki we daşarky bazarlarda bäsleşlige ukyply bolmagyny üpçün edýär. Kärhanada taýýarlanýan guruluş terişlerine Russiýa, Gazakystan, Owganistan ýaly döwletleriň uly isleg bildirýänlikleri hem munyň aýdyň subutnamasydyr. Kärhananyň goloýundaky kärlerden getirilen çyýgmal taýýar haritlik görnüşine getirilýänçe amala aşyrylýan işleriň ählisi kämil tehnologik enzamlar bilen ýerine ýetirilýär. Akkay Hojalyk Jemgyýetiniň bu kärhananyň hünärmenleri dünýä hil ölçeklerine laýyk taýýarlanýan terişleriň şol guruluşlarda giňden ulanýanlygyna boýsunýarlar. Kärhanada ölümçiligiň ähli ulanmarynyň hut türkmen hünärmenler tarapyndan amala aşyrylýany aýratyn bellerliklidir. Olaryň her biri hünär ustatlyklaryny iriderli artdyrmak bilen bitirýän işleriniň ähli wagtlarda ýokary hilli bolmagyny gazanýarlar. Akkay Hojalyk Jemgyýetine täzelikde öndürilip başlanan suw esasly boýaglar kent harit nişany bilen 10 we 20 kilogramlyk gaplarda sarp edijiler ýetirilýär. Dürli renkli boýaglar owdalygy ýokary hilligi bilen tapawutlanyp uly islegden peýdalanýar. Halal zähmet çekip döwletimiziň ykdysady kuwwatynyň artmagyna münasip goşunt goşmaga zörülýän giň mümkinçilikler üçin kärhananyň hünärmenleri arkadagy gahrman serdarymyza alkyş aýdýarlar.